Benim beçilerim atasını soruyordu. Ben nime diyeceğim bilmem. Ya kardeşim deyin ki teslim ettik ya. Ya Mert birisi yok mu aranızda ya? Kadın 1 yıldır ağlıyor, 4 çocuğumun babası nerede diyor ya. Öldü mü kaldı mı diyor ya. Bir şey söyleyin diyor ya. Türkmenistan'a mı gönderdiniz diyor ya. İçişleri Bakanlığı ya. Mundan bir yıl ozal Türkiye'de iki Türkmen aktivisti Alisher Sakhatov bilen Abdullah Urusov iyisiz yitirim boldy. Olar sosyal medyada Türkmenistan'ın hakimiyetlerini tanqidlayardy ve yurdun içinde açaçan gurrun etmesi qiyyn bolan meseleleri gozgoýardy. 2025-nji ýylyň aprelinde Türkiýanyň hakimiyetleri olary tutsak edip deportasiýa merkezlerine yerleşdirdi. Gadet olaryň Türkmenistana iberilmegine ruhsat berdi. Emma 14-nji iýulda Türkiýanyň konstitusiýon gadeti deportasiýany wagtlaýyn toktatdy. Sakhatov bilen soňky tasdiklanan aragatnaşyk 24-nji iýulyň agşamy boldy. Edirnedäki deportasiýa merkeziniň resmi namalaryna görä, şol gün iki aktivist hem azad edilipdir. Ýöne olar maşgalalarynyň ýanyna barmady we şondan soň aragatnaşyga çykmady. Türk polisiýasy olaryň serhetden geçendigi barada resmi maglumatyň ýokdugyny aýtdy. Hukuk goraýjylar olary gizlilikde Türkmenistana iberen bolmaklarynyň mümkindigini saklaýarlar. 1 ýyl geçdi. Emma maşgalalar esasy soraga hinnizm jogap alyp bilmedi. Туркменистанда за 30 лет президент йокtu, понимаете? И это глава, скажем так, авторитарного режима, да? Alisher bilen Abdullah nirede? 20-nji iýulda Amerikanyň Kongresiniň ýanyndaky adam hukuklary boýunça komissiýanyň briefinginde hem Türkmenistandaky syýasy tutsaklar we zor bilen ýitirim edilmeler meselesi gozgoldy. Truth Accountability guramasynyň müdiri Kate Waters olary diýeri görkezin halkara kampaniýasynyň Türkmenistanyň jeza ýerine ýetiriş ulgamynda ýitirim bolan 162 adamy hasaba alandygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä hakykydan has köp bolup biler. There is no freedom of the press, no freedom of expression or assembly. Türkmenistanda metbuat söz we ýygnanşmak azatlygy ýok. Ýurtda erkin we adalatly saýlawlar, şeýle hem kadaly işleýän kaziýet ulgamy ýok. Hökümeti degişli bolmadyk guramalara gözökçülük edýän gazaply kanunlar sebäpli raýat jemgyýetçiligi gizliň işlemäge ýa-da ýurdy terk etmäge mejbur bolýar. Siyasi opozisiýa ýok. Hökümeti iş ýüzünde ýerine ýetirijek häkimiýet ataly ogul topory dolandyrýar. Son father team. Hukuk goraýjylar günbatary Aşgabat bilen ykdysady hyzmatdaşlygy adam hukuklarynyň ýagdaýyndan aýrylykda alyp barmazlygy çagyrýar. Olary diýeri görkezin kampaniýasynyň ýene bir wekili Yuri Cibladze azatlyk bilen söhbetdeşlikde günbatar hökümetleriniň geosiýasy we ykdysady bähbitleri ileri tutmaga ýykyn etmegi göze ilýän hem bolsa adam hukuklaryny goraýjylaryň Amerika we Ýewropa bileşigine Türkmenistandaky syýasy repressiýalar barada ýüzlenmelerini dowam etdirýändigini aýtdy. Заверяют, что диалог по правам человека продолжается. Olar Türkmenistan bilen adam hukuklary boýunça dialogyň dowam etdirilýändigine bizi anandyrýarlar. Olar munyň göz çüýünlerle çynlyky alınıp barylýandygyny aýdýarlar. Ine ýakyny Aşgabatda bolan duguşçuklarda adam hukuklary boýunça ýyllyk dialogyň nowatdaky tapgyryna anyk sowarlar gaýtadan berildi. Takyk ýagdaýlar öňe sürildi. Tarapların sözlerine göre Türkmen tarapy Ýewropa bileşigine alady döredýän käwr adamlar barada käwr maglumatlary beripdir. Emma gynansak-da olar kıyıllarda köp gawtary dowam etýäli bu maglumat köpçülik üçin bolmady. Türkmen tarapy bu diňe Ýewropa bileşigi üçin diýen şerti goýupdyr. Ol ne tutsaglaryň ýakynlaryna, ne de jemgyýetçilige el ýeterledildi. Tutsaglaryň howsarlarynyň ejir çekmegi dowam edýär. Bu diňe iki aktivistin başdan geçiren wakaty däl. Türkmen hökümetini açyk tanqid edýän türkmen raýatları soňky döwürde daşary ýurtlarda ýitirim bolýar. Soňky 3 ýyl bäri dereksiz iten 10-dan gowrak adamyň Türkmenistana alınıp barlandygy köpçüligi ma'lum boldy. Resmi Aşgabat bu ýagdaýlar barada açyk düşündiriş bermeýär.